Bismillah, alhamdulillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Bir musulman doğalımız deyiptir. Assalamu alaikum. Paylaşan zatlarımız üçün Allah yalkasın. Size bir sorağım bardı. Musulman adama Bibliya, yani İncil kitabını okusa bolýamyka, oğlanlar bilen gurrun gitti arada, hiçbirimiz anyk jogabını bilip bilmedik deyipdir. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Teala ahlimizi, Türkmen ilimizi bile yalkasın, musulman doğanım. O elimizden geldikçe paylaşyas. Sizem elinizden gelenden peýdalanın, sizem paylaşın. Bilmeyen doğanlarımız, näme şu zatlar eşitsinler, öwrensinler. Indi musulman doğanlar bu soraga İncil okumak bolýarmy diýen soraga hawa ýa-da ýok diýip jogap bermezden öň käbir meseleler bar. Hökman şolar bellek geçmeli. Şu meseleleri bellep geçmen gonu jogabyny bersek, ýa-da şu soran doğanymyzyň kellesine ýa-da dinleýijiň kellesine käbir soraglar geler. Şonuň üçin näme? Elimizden gelenden şu käbir meseleleri bellep geçeliň öňürtü. Birinji mesele musulman doğanlar Allah Teala'dan gelen kitaplar babatynda. Kur'an-ı Kerim'den öň Allah Teala peygamberlere bir näçe kitaplar uğradypdyr we sahypalar uğradypdyr. Şol kitaplaryň musulman doğanlar anyk sanyny bir Allah Teala'ň özü bilýär. Emma bize Allah Teala'ň bildireni, Kur'an-ı Kerim'de bize habar berileni, Kur'an-ı Kerim'den Allah Teala 3 tane kitap uğradypdyr. Şolaň biri İncil, İsa aleyhisselama uğradypdyr. Ýene biri Tevrat, Musa aleyhisselama uğradypdyr. Üçüncüsü bolsa Zebur, Davud aleyhisselama uğradypdyr. We bu barada Kur'an-ı Kerim'de ençe ayetlerde agdalyp geçilýär. Bu birinji mesele. İkinji mesele musulman doğanlar Kur'an-ı Kerim'den öň gelen kitaplar barada musulmanyň akidasy, inancı nähili bolmaly. Biz musulmanlar İncil'in, Tewratyň, Zeburyň ilki uğradylan wagtyndaky asyl we hakyky nuskalarynyň Allah Teala'dan gelenligine we wagtyň geçmegi bilen insanlar tarapyndan üýtgedilendigine, şol sebäpli Kur'an-ı Kerim gelenden soňra İncil'in, Tewratyň, Zeburyň hükümleriniň ýatyrylanlygyna iman edýäris we tasdiq edýäris. We bu kitapların şol peygamberlerin öz döwründäki asyl nuskalaryna iman etmek musulman doğanlar iman esaslarymyzyň we akidamyzyň, inancymyzyň bir şerti, bir bölegidir. Yani asyl peygamberlerin öz döwründäki gelen wagtynda hakykyda dogurdy, oňa biz iman edýäs. Emma näme? Soňradan üýtgedilendigine we Kur'an gelenden soňra şol kitaplaryň hükmüniň ýatyrylandygyna iman edýäs we şoňa iman etmek imanyň alty şertiniň, yani kitaplara imanyň içine girýär. Üçüncü mesele musulman kişi şu aýtjak zatlarymyzy gowy düşünmeli. Kur'an-ı Kerim'den öň uğradylan kitapların, İncil'in, Tewratyň, Zeburyň asyl hakyky nuskalary ýitip ýok bolandyr. Asyl hakyky nuskalary ýitip ýok bolandyr. We şuň kowunda insanlaryň eline bar diýilen görnüşleri üýtgedilendir. Prawoslavlaryň eline, katoliklaryň eline, protestantlaryň eline we bulan başga da şahalarynyň, akymlarynyň we mezhepleriniň elindäki okulýan İnciller we Zeburlar, Jehuitleriň, Ýehudileriň elindäki Tewrat üýtgedilen görnüşidir. Hakykysy däldir. Ýani näme peygamberlerden soňra bu kitaplaryň asyl nuskalaryna durly maksatlar bilen bu kitaplaryň içinde tarihi wakalar, hekayeler, toslama sözler, ruhanylaryň düşünürüşleri goşulýar. Näme? Daşyndan käbir zatlar goşulýar. Käbir zatlar çykarylýar. Käbirleriň bolsa ýeri üýtgedilýär. We bu kitaplarda musulman doğanlar Allah Teala we peygamberler barada gaty ahlaksyz we ýalňyş zatlar bar. Soňradan goşulan. Şeýdip näme? Allah'ın sözü bilen insanlaryň sözüni garym gatym edýärler. Şol sebäpli musulman doğanlar şu wagtky üýtgedilen görnüşlerine Allah'ın kitabı diýilmeýär. Şoňa gowy düşünelim. Üýtgedilen görnüşlerine Allah'ın kitabı diýilmeýär. Emma näme diýmeli biz? Näme diýip inanmaly? Peygamberleriň öz döwründäki hakyky nuskalary Allah'ın kitaplarıdır. Emma bu wagtkylar üýtgedilen görnüşlerdir diýmeli. Şeý diýip inanmaly biz. Bu kitaplar üýtgedilenligi üçin biri-birinden tapawutly, biri-birine ters bir näçe nuskalar bardyr. Oňa näme? Açyk aýdym bul. Şu ellerine ýanky agdan akymlarymyzyň we mezhepleriniň, hristiýanlaryň ellerinde durly nuskalary bar we biri-birinden tapawutlydyr. We şu kitaplary musulman doğanlar şu ellerine kenadar alyp tarihi ýazarlap şolaň üstüne işleýänler bar. Şol peygamberleriň özleri bilen gönmel nämesi ýok, sepi ýok, zynjyry ýok. Bu şol peygamberden, mesela İsa aleyhisselamdan, Musa aleyhisselamdan, Davud aleyhisselamdan bizim günümizde çenne gelýän şol
şol arkama arka nesilme nesil şuldan şoňa geçipdir, buňa geçipdir, ol şol kitaby şol alypdyr, buňa öwredypdir diýip nämesi ýok, riwayat zynjyry sepi ýok. Şol ýazylyp başlan wagty bilen şol peýgamberlerin aralaryna näme bar? Şu wagt nuskalarynyň gopukluk bar. We biziň olardan tapawudymyz musulmanlaryň kitabyny Qur'an-ı Kerim'iň tapawudy biz senet ümmeti. Senet ümmeti. Senet diýmek näme musulman doganlar? Senet diýmek bize gelen habarlaryň, hadisleriň, Qur'anyň riwayat zynjyry bar. Yüzlerçe, muňlarça kişiler tarapyndan riwayat edilen riwayat zynjyry bar. Arkama arka, nesilme nesil näme nuskalary bar. Gönümelde peýgamberimizden bize çenni. Riwayat zynjyry bar, emma bu kitaplarda şu wagtky eline kitaplaryna näme riwayat zynjyry sepi ýok, senedi ýok. We bu kitaplaryň içinde käbir cennet, cehennem, ahiret, zynan haramlygy, onuň johitlerde, yehudilerde doňuzyň haramlygy ýaly käbir dogry zatlar bardyr. Şol näme öňküden arasynda Allahyň sözleri saklanyp galyp şeýdip näme dogry hukmlar bardyr. Emma biz olan kitaplaryny aky bar zatlaryň dogrulygyny ýa-da näde dogrulygyny bilmek üçin niýerek seretmeli musulmanlar? Qur'an-ı Kerim'e we Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatyna seredip bilmeli. Eger misal üçin şolar bize diýse, misal üçin biziň dinimizde Yahudi diýse doňuz haram, biz diýä sowat dogry şol haram. Çünki Qur'anda da haram diýilipdir. Eger diýse ayal maşgala örtünmeli. Hawa diýäs biziň hem dinimizde şol diýmek şol hukm dogrusy saklanyp galypdyr, ütkemendir. Ýene bir hukm orta atýalar näme? Diýbinden ýalňyş. İsa Allahyň ogly diýýär. Şoňa meňzeşin Allah saklasyn. Küfür sözler atýar, bu diýäs bu küfür we şirk. Ýene käbir zatlar bar. Anyk hukmy biziň şeriatymyzda ýok. Biz onu ol meselelerde näme diýäs? Durýas. Diýmek şol kitaplarda, şolan kitaplaryna gelen meseleler babatynda näme diýen ekenik? Dogrulygyny, ýalňyşlygyny bilmek üçin şeriatymyzda Allah Taala ahir kitaby Qur'an-ı Kerim'e we Allah Taala ahir peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in getiren ýoluna seredip tanaýas. Şol meseleleriň birincisi biziň hem şeriatymyz tasdiq edýär, dogrudan şol meseleň şeýledigini. Ikincisi biziň şeriatymyz Qur'an inkar edýär, şolaňyň biran zatlaryny. Üçüncü meseleler bar, ne inkar edýäs, ne kabul edýäs. Şunky näme anyk bizde hukm ýok şu barada. Yani şolaň diýen orta atýan kıssalarynyň, hekaýalarynyň dogrulygyny ýa-da näde dogrulygyny näme elimizde anyk delil bolmasa näme durýas, ne ýalan diýäs, ne dogry diýäs. Çünki peýgamberimiň özü diýär şoňa beňzeş meselelerde olardan size käbir şuňal meseleler gelse hukmyny anyk bilmeýän meseleleriniz ne inkar edin, ne de kabul edin diýär peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. We musulmanlar dördüncü mesele we iň möhimi şu wagt yer togalagyna, yer şaryna bar bolan bir harpy, hatda bir harpy ütkemedik Allah Taala'nın insanlara uğradan kitaby Qur'an-ı Kerim'dir. Edil peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ahirki peýgamber bolşy ýaly Qur'an-ı Kerim hem Allah Taala'nın yer ýüzüne we insanlara uğradan ahirki kitabydyr. Şunu gowy musulman bilmeli. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelenden sonra öz şeriatyny öňkü dinleriň şeriatlaryny ýatyrdy. Qur'an-ı Kerim hem özünden öňkü Qur'an-ı Kerim gelenden soň özünden öňkü kitaplaryň hukmyny ýatyrdy. Olaň hukmy hem pozully. Biziň näme Allahyň sözü bilen hereket etjek bolsak Qur'ana seretmeli, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ýoluna seretmeli. We Qur'an-ı Kerim'iň öňkü kitaplardan tapawdy we musulmanlar onlar. Ol hem Allah Taala'nın hut özü Qur'an-ı Kerim'i ta kıyametçe gorajakdygyny wada berdi. Allah Taala Qur'an-ı Kerim'iň 15-nji suresi Hicr suresiniň 9-njy aýatynda diýär: "İnna nahnu nazzalna zikra we inna lehu lahafizun." Zikri Qur'any biz goratdyk we biz hem onu gorarsyk diýdi Allah Taala. Ana şunu gowy pikirlenseňiz, şuň özü mucize. Haky gözleýän adam üçin şol Qur'anyň Allah Taala tarapyndan goralyp duranynyň özü bir mucize. 1400 ýyl bäri iki harpy ütkemedi we kıyametçe hem ütkejek däldir. Düşmanlar ütkeçek bolly. Ýalňyş terjimeler bilen ýalňyş zatlar, emma Allah Taala näme şolar ýüze çykaryp dur. Qarlan eli bilen, hafızlan eli bilen şolar sebäp edip olar ýüze çykaryp dur. 1400 ýyl bäri iki harp hem ütkemedi we kıyametçe hem ütkejek däldir. Şoň üçin haky gözleýän kişiler üçin Qur'an-ı Kerim'iň özü kıyametçe dowam edip duran diri mucizedir. Indi musulmanda onlar gelsek asl soragyň jogabyna, bu belliklerden we meselelerden soň asl soragyň jogabyna gelsek, bu kitaplar İncil, Zebur we Tewrat ütgedilenligi üçin we Qur'an-ı Kerim gelenden sonra hükümleri ýatyrylanlygy üçin musulmanlara Bibliýany, ýani İncili, Tewrat, Zebur okumak, göz gezdirmek ýa-da okuýany dinlemek haramdyr. Ulamalaryň berýän fetwasy şu. Ben sözüm däl. Ulamalarymyzyň, ula alimlarynyň berýän fetwasy şu. Okumak, göz gezdirmek, kulak asmak haramdyr. İslamyň başlaryna bir döwürde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ömer radiyallahu anhu görýär. Elinde bir kağız bar. Tewratdan bir sahypa bar eken. We Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şoňa näme gahar edýär.
Qatı gazaplanýar. We Hazreti Ömer'e radiyallahu anha Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Efi şekkin ente ibnul Hattab?" Ey Hattab'ın oğlu diýär, "Näme sen diýär şekin barmy? Şüphen barmy biziň dinimizde?" diýär. Olan sahipasyny, olan kitabyny, Tawratyny alyp elinde götürüp bersin diýär. Gahar diýär Peygamberimiz. We diýär, ýa-ni Peygamberimiz: "Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i." Eger Musa aleyhisselam özü şu wagt diri bolsa da diye maňa ermeklikden, men izime düşmeklikden başga hiç zat etmezdi, şondan başga çaresi olmazdy diye. Şeýdip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme? Ömer radiyallahu anhu käyin çberýär we gaharlanýar. Diňe bir ýagdaýda musulman doganlar alimlara we din ilmine agaran saýgaryp küfür, şirki, imana saýanatlar, samaýanatlar biri-birinden aýryp başlan taliplere bir maksat üçin okumakly we görmekli ursat berilýär. Ol hem Hristiýanlaryň, Yahudilaryň ýalňyşlyklaryny we biri-birine çaprazlyklaryny, biri-birine ters gelýän zatlaryny öz kitaplaryndan görkezmek üçin, subut etmek üçin, olara reddiye, ýani ilmi jogap bermek üçin ene diňe şu iki topar adamlara näme ursat berilipdir. Alimlara we ilim ýoluna berkeşen taliplere. Ol hem diňe şu maksat üçin keypine däl. Buňam delili Buhari we Müslimde. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna jehitler gelýär. Yahudiler ýani Ibrahimler. Bir meseleni sorak gelýärler. Ve şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme İslamyň hukmuna aýdýar, we olara diýär, siziň eliňizdäki Tawratda näme baş barady diýär. Olar hem Tawratda bolan hukmy gizläp başga bir zat aýdýarlar. Hakyky hukmy gizläp başga bir zat aýdýarlar. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Salam radiyallahu anhu çağırýar. Abdullah bin Salam kim? Milleti Juhud, Yahudi, Ibrahim, adam Peygamberimiň sahabasy we öň Yahudi dininden bolan we olaryň alimy bolan, içinde öň fiilenýän hormatly Yahudilerin içinde öz ruhanylary bolan. Soň näme musulman bolýar. Peygamberimiz şonu ýanyna çağırýar, şu meseleni näme öz kitaplaryndan görkezmekler üçin. Abdullah bin Salam näme Tawraty açyp, şol gizleýän hükümlerini çykaryp özlerine görkezýär. Ila siz näme hakyky hukmy gizleýäňiz, emma ine Tawratda hukmym Peygamberimiziň beren hukmy ýalakka asl sizde de näme şol bardy diýip özlerine görkezýär. Diýmek musulman doganlar birnä şu ýagdaýda alimlere we näme ilim ýoluna berkeşen taliplere ursat berilýän eken, bundan galan ýagdaýlarda okamak, göz gezdirmek, satyn almak, satmak, gurlap oturan bolsa bir ýerde, internetde, radioda şondan İncilden İsa Mesih zat diýip dinlemek bolmaýar, haramdyr. Awamyň dünýäwi tarapdan bir akly taýdyna misaly bar musulman doganlaryň, käbir doganlar hinizem düşünmeýänler bolmagy mümkin, ýa-da bir wada düşünmejekler bolmagy mümkin. Siziň eliňizde şumal bir döwletiň mysal üçin baş kanuny bolsa, konstitusiýasy bolsa, ütgedilen bolsa, siz hem şonu alyp, şoňa göre hereket etjek bolsaňyz, ýa şoňa meňde şoňa esaslanıp bir zat etjek bolsaňyz, ýasamasyna. Näme şol jenaýet iş? Ütgedilenin üçin, ütgedilen zady ullanýanyň üçin şoňa esaslanıp bir zat edýän, şulan hemmesi jenaýet. Näçe ýyl keserler. Dünýäwi kanunlarda şoňa alak bolup dur. Allahyň ugradan kitaplaryny ütgedipdirler, içine ýalňyş zatlar goşupdyrlar. Allah we peýgamberler ahlaksyz zatlar ýönkeýärler. Öz işlerine bir sürü näme biri-birine gapma garşylyklary bar. Musulman adam näme şu zatlardan uzak durmaly, allanmaly däl. We şu ýerde bir zat hem bellap aýdasym gelýär musulman doganlar. Musulman jemgyýetleri bölmek üçin, musulmanyň aňyna durly pikirler döretmek üçin, musulmanyň içinde durly akymlary emele getirmek üçin internetde ondan bundan ýürüýte şol näme Hristiýanlygyň içindäki sektalar, jahil adamlar näme İncil okumaklyga çağırýarlar. Hatda näme hilegarlyk bilen İncili çapdan çykarýarlar, Qur'ana meňzeş edip daşyny. O näme Allahyň sözi, Allahyň kitaby diýen ýalakka zatlar ýazýarlar. Bu internetde hem näme durly programmalar üstü bilen näme diýe uğradyarlar, şu näme İncil okajak, ýa-ni Allahyň kitabyny okajakmy ýa bolmasa inler ýükle alyp näme şey dip her hileli ýollar bilen musulmanlara şu näme okatjak, goşuň dogrulygyny anlarjak bolýarlar. Hatda ýürüýte aýdýarlar näme musulmanlar şunu oka bermeli, günädäl, bu da Allahyň kitaby, bu da Allahyň ugradan kitaby diýip ýaýradýarlar. Ýürüýte öz adamlary bar. Bulan hatda käbirler musulman sypatynda edýär bu işleri. Maksat näme? Musulmanlar şu sektalara, şu durly Hristiýanlyň içinden akymlara çekmek we şoň netijesinde musulmanyň içinde musulmanyň ýurtlaryna pikir we düşünje taýdan bölüp beýnilerini basyp alyp näme durly bölek toparlar emele getirmek we özlerini näme pikir düşünje taýdan tarapdar ýakyn adamlar ýetişdirmek üçin edilýär bu zatlar. Ne ýere gelende mundan bellap geçdik näme musulman doganlar hususan hem internetde şol işler kän bar, kän ýaýradýarlar, habaryňyz bolsun. Äge bolun serasat bolun. Walhamdulillahi rabbil alamin.